Geçen hepde İstanbul'da bıçaklanyp öldürilen Türkmen raýatynyň jesedi Türkmenistana getirilip, öz dogduk sebitinde jaýlandy. Habarçylarymyz merhum 32 ýaşly Mähri Eresowanyň ykbaly barada osmaça maglumat toplamagy başardylar. Eresowanyň ölümine iltisikli bolmakda aýyplanyp, Türkiýede onuň adamsy Mekan Eresow saklandy. Eresowanyň jesedi 7-nji iýunda İstanbulyň Beýlikduzu etrafynda äri bilen kireyini tutan bir jaýynyň içinde tapyldy. Türk mediasynyň maglumatyna görä, çarşamba güni kwartiranyň eýesi jüwitlerden habar tutmagy gelýär. Ýöne gapyny hiç kim açmaýar. Sondan soň ilki Mekana, soň gysagly kömek hyzmatlaryna jaň edilýär. Mekan jaýy penjireden girip Mähriniň öldürilendigini görýär. Onuň jesedi mihman otogunda, hammam otogynyň isiginde ýatan eken. Jesediň boýnunda we garnynda bıçak ýaralary bardy diýip habarda aýdylýar. Bu waka netijesinde Mekan Eresowyň özü adam öldürmekde guman edilip tutuk edildi. Jenaýatyň mümkin sebäpleri barada hiç bir maglumat berilmeýär. Türk medeniýetiniň habarynda merhumyň jesedi Gaziýet lukmançylyk barlylaryndan soň onuň 2 aýal dogany we erkek dogany tarapyndan watanynda jaýlamak üçin alınıp gidilendigini ýagtylýar. Türkmenistandaky habarçymyz merhumyň jesediniň 10-njy iýunda özüniň dogduk ýeri, ýagny Lewap vilayatynyň Çärje etrawynyň Garagullar owasyna getirilendigini we onuň ertesi güni yerli gonumçylykda jaýlanandygyny aýtdy. Merhumyň ýzyňda 2 ogly galdy. Mekan Türkiýe aýalyndan has öň 5 ýyl ozal gelipdir we mototsikl awatlaş işlerinde isläpdir. Mundan bir näçe aý ozal ol Türkmenistandaky aýalyna hem Türkiýe ise gelmegi teklip edýär. Türk mediasyndaky habarda hem bellenilýär ýaly Mekan soňundan aýalynyň öldürilmegi bilen iltisikli Türk polisiýasy tarapyndan saklanylýar. Masgalany ýakyndan tananlaryň habarçymyza aýtmagyna görä, Mekan hem öldürilen aýalynyň jesedi bilen Türkmenistana gitmekçi bolupdyr, emma ol soňu bilen göýberilmän saklanypdyr. Azatlyň 12-nji iýunda bu waka boýunça Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulxanasy bilen habarlaşyp, gosmaçy maglumat almak tinançyklary netije bermedi. Pauta kampaniýasy we garaşsyz türkmen hukuk toparlary tarapyndan ýaýradylan täze hasabatda Türkmenistanyň pauta önümçiliginde ulgamlaýyn mejburi zähmetiň ulanylmagynyň dowam edýändigi aýdylýar. Bu hasabat halkara zähmet guramasynyň Türkmenistanyň mejburi zähmeti besetmek baradaky borçnamasyny berjaý edişini barlamaga başlan gününde, ýagny 12-nji iýunda köpçülige ýaýradyldy. Türkmenistanyň pauta hasyly wagtynda giňden ýaýran mejburi zähmeti dokumentleşdirýän täze hasabatda dünýäde mejburi zähmetiň ulanylmagyna garşy görüşýän bileleşik bolan pauta kampaniýasy hökümetleri, kampaniýalary we işçiler guramalaryny esasy zähmet hukuklaryny goramak üçin Türkmenistana basyş etmäge çagyrýar. Garaşsyz neşirler Türkmen Newsyň we Türkmenistanyň kronikasynyň geçiren synlaryna we barlyklaryna esaslanýan hasabat üýtgemegin wagty atlandyrylýar. Onda Türkmenistanyň 2022-nji ýyldaky pauta hasyly wagtynda esasanam Daşoz, Lewap, Mary we Balkan vilayetlerinde mejburi zähmetiň ulanylmagyny görkezýän degirli suwutnamalar hödürlenýär we bu tejribäni ýok etmek üçin düýpli reformalaryň geçirilmegi talap edilýär. Türkmen hökümeti her ýyl daýhanlary we döwlet işgärlerini gowatça öndürip ýetişdirmäge we paxta hasylyny ýygnamaga mejbur edýär. Hökümetiň bu meseleni boýun almagy we zähmet hukuklaryny goraýjylara jeda howply bolmadan iş şertlerine gödökçülük edip hasabat bermegine ruhsat bermeginiň wagty geldi. Diýip Türkmen News neşriniň baş redaktory Ruslan Mätiýew aýtdy. Hasabatda mejburi zähmet esasında öndürilen Türkmen paxtasynyň global egin-eşik we dokma üpçünçülük zynjyrlaryna girmek töwekkülçiligine, şeýlelik bilen import gadançylygy kanunlarynyň we kampaniýalaryň mejburi zähmet bilen öndürilen harytlary ulanmazlyk baradaky borçnamalarynyň bozulmak howpuna hem üns çekilýär. Türkiýe, Pakistan we Italiýa ýaly ýurtlardaky üpçün edijiler Türkmenistanda öndürilen paxtany ýüplü we matany ulanýarlar we olar bu paxtadan öndürilen harytlaryny dünýäniň möhüm brendlerine satýarlar diýilip hasabatda bellenilýär. Bu brendleriň we satyjylaryň önümçiligiň ähli basgançaklaryndaky özleriniň paxta üpçünçilik zynjyrlaryna mejburi zähmet esasında öndürilen Türkmen paxtasynyň aralaşmak töwekkülçiligi bilen ýüzbeýiz bolýandygyny aňladýar. Türkmenistanda döwlet tarapyndan mejburi zähmet bilen öndürilen ähli paxtany global üpçünçilik zynjyrlaryndan çykarmak üçin adam hukuklaryna, üpçünçilik zynjyrlaryna we importa hormat goýulýan kanunlaryň has güýçli ýerine ýetirilmegi, şeýle hem ähli ýurisdiksiýalarda şuňa meňzeş kanunlaryň giridilmegi zerur.
Deep Pauta kampaniýasynyň koordinatory Raluca Dumitrescu aýtdy. 2023-nji ýyldaky pauta hasylynyň ýygnalmagyna bary ýogy 2 ay galanda pauta kampaniýasy Türkmenistanyň hökümetini döwlet tarapyndan mejburi zähmetiň ulanylmagynyň öňüne almak üçin gyssagly çäreleri görmäge hem çagyrýar. Pauta kampaniýasy Türkmen hökümetini häzirki zaman gulçuluk görnüşleri boýunça ýörite hasabatçy we döwlet tarapyndan amal edilýän mejburi zähmet boýunça tejribesi bolan garaşsyz raýat jemgyýeti guramalary ýaly halkara hyzmatdaşlyk guramasy BMG-nyň adam we zähmet hukuklary gödäwçileri bilen konstruktiw we ak ýürekli işleşmäge hem çagyrýar. Bu hasabat halkara zähmet guramasynyň Türkmenistanyň mejburi zähmeti besetmek baradaky boşnamasyny berjay edişini barlamaga başlan gününde köpçülüge ýaýradyldy. Halkara zähmet guramasynyň ölüňleri ulanmak baradaky komiteti 12-nji iýunda Türkmenistanyň mejburi zähmeti ýatyrmak baradaky konwensiýany berjay edişine syn berende hökümetleriň wekilleriniň dünýädäki işçileriň we iş berji guramalaryň Türkmenistanda mejburi zähmetiň garşysyna çykyş etmegine garaşylýar. Bu gurama Türkmenistanyň mejburi zähmeti besetmek baradaky boşnamasyny berjay edişini barlamak boýunça soňky ýedek 2021-nji ýylda barlyga geçiripdi. Şonda Türkmen hökümetine pauta pudawynda mejburi zähmeti ýok etmäge we halkara zähmet guramasy we jemgyýetçilik guramalary bilen hyzmatdaşlyk etmäge çağırış edilipdi. Türkmenistan halkara zähmet guramasynyň ýokary derejeli missiýasynyň ýurda gelmegine ruhsat beren hem bolsa, hasyl ýygnamak döwründe mejburi zähmetiň bardygyny reddedýär we adam we zähmet hukuklarynyň bozulmagyna garşy çykyş edýän adamlary basyp ýatyrmagyny dowam etdirýär diýilip hasabatda bellenilýär. Hazır deňiziniň kenaryndaky hawada milli syýahatçylyk zowlugynda tomuska dynjalyş üçin dürli görnüşli infrastruktura bar. Hema ýaňy ýakynda hawada baryp gören azatlyň habarçylary şol tomus kanikullarynyň hem dynjalyş mewsüminiň başlanmagyna garamazdan dynjalyş zowlugynda öňkülerini garanda adamyň azdygyny we köp ýetganyň boş görünýänligini habar berdiler. Yerli häkimet edarasynyň işgärleriniň sözlerine görä, bu ýyl dinç alýanlaryň sany geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende bir näçesi az mehmanhanalardaky adamlar otaglaryň diňe 4-den 1 bölegini eýleýär, restoranlar, sowda we göýmenje deskhalary köplenç boş durýar. Bu syýahatçylyk zowlugynda esasan yerli ýylat dinç alýar. Berk viza talaplaryny ýöredýän ýurtda daşary ýurtly syýahatçylar seýrek bolýar. Awadaky ähli mehmanhanalarda daşary ýurtlaryň sany jemi 10-dan geçmeýär. Dip Azatlyk radiosu bilen anonim gürleşen yerli häkimet işgär aýtdy. Awadaky mehmanhanalaryň işgärleri bolsa otaglaryň adyndan 50% doldurulmasa yerli täýähatçylyk pudawynyň ýitki çekçekdigini aýdarlar. Geçmişde yerli mehmanhanalarda dinç alýanlaryň ýoklugy sebäpli käbir mewsümlerde mehmanhanalar bir näçedak ýapylypdy we işgärler işsiz galypdy. Bu aralykda häkimetler häzirki wagtda ýurdun dürli sebetlerinde dinç alış zowlaklaryna we kurortlara ýollanma satmak boýunça guramaçylykly kampaniýany alyp barýarlar. Orta mekdepleriniň ýygnaklarynda enatalara çağalar üçin dinç alış ýerlerine şol sanda awada ýollanma satyn almak maslahat berilýär. May aýynyň ahirinde Azatlyň Balkan vilayatyndaky habarçysy yerli mekdepleriniň müdirleriniň enatalaryň çağalar üçin ýollanma satyn almajakdygyna göz ýetirip bolardan az mukdarda bolsa-da pul bermegi haýyş edip başlandygyny habar beripdi. Müdirler öz mekdepleriniň çağalaryň we işgärleriň belli bir tanyny dinç alışa öz hasabyna uğratmaga borçly edilenligini ma'lum edipdi. Döwlet edaralary ýyllar boýy öz işgärleriniň awada barmagyny üpçün etmäge borçly edilýär. Ýylatyň ýollanma satyn almakdan ýüz öwürmeginiň esasy sebäbi maddi mesele bilen bagly bolýar. Bir adamyň dinç alış ýollanmasynyň bahasy adam başyna ortaça 2000 manada durýar. Bu ýurtdaky ortaça aýlykdan epesli ýokary bolýar. Habarçynyň sözlerine görä şu mewsümde Awazada köp sanly täze deskahym gurulypdyr. Yerli infrastruktura, täze restoranlar, kafeler we dürli göýmenje deskalary goşulypdyr. Ulag infrastrukturasynda howa we guwry yer aragatnaşygynyň göz öňünde tutulýanlygyna garamazdan dinç alýanlar bu dinç alış zowlugyna gatnamakda kynçylyk çekerler. Uçarlaryň bahasynyň ýokary bolmagy we bilet gytçylygy beýleki transport görnüşleriniň ýetmezçiligi gatnawy kynlaşdyrýar. Awtomobil gatnawy iň elýeterli ulag görnüşi bolmagynda galýar. Şol birakdyň özünde de paýtagtdan Awaza günde diňe bir awtobus gatnaýar. Öňki ýyllarda dinç alýanlar Awada barmakda kynçylyk çekipdi. Köpüsi dinç alanlaryndan soň öýlerine
aýdyp bilmendi. Awada milli täýäkçilik zoology Hadar deňiziniň boýunda Türkmenbaşy şäheriniň merkezinden 12 kilometr uzaklykda we Aşgabatdan 586 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Takminan 100 kvadrat kilometr çemesi meýdany tutýan zoolog onlarça mehmanhanany we taglyk merkezlerini, diýenjalys seýilgäklerini, ýahta klublaryny emele derýany kongres merkezlerini öz içine alýar. Kurort infrastrukturasyndan başga da bu ýerde halkara howa mendili we birnäçe kiçi owalar bar.